Başlam. Salam, hormatly vatandaşlar. Men size bir gowy habar atjak bolýan. Ýaňyja Türk hökümetinden, ýani migrasiýa gullugynyň we polis gullugynyň habar geldi. 7 adam boşadylýar. Ine şol 8 sany galan olanlarymyzyň 7si boşadylýar. Nesip bolsa olara karar berildi. Indi öýlerine abibrat etdiler. Gyýtga wagtda şu gün akşam ýa erteden goýarlar. 3 gün içinde yine biz eyyam 9 adam goýurmaň netijesine kazandyk. Indi şöyle bir adam haly Serdar Hojanepes Myran diýip şol oglanam bir 3-4 günde bir nesip bolsa çykarasy on bir jenaýat işi ýok. On bir dokumenti ýani pasportlaryň möhreti geçti diýip ýani saklanyp dur. Nesip bolsa onam bir ýani adwokatlar bilen siýasat adwokatlar bilen şonu subut edip şoň günäsiniň ýokdugyny Türkmenistan hökümetiniň şoň pasportyny beýleki 570 000 sany Türkmenistanlylaryň pasportlaryny ýani uzatman şoňkynam şu mesele boýunça uzatman bu hakyky günä hökümet Türkmenistan hökümetligini biz subut etjek bolýar. Indi men bir diýjek bolýan zadym şu ýerde belli kişi bolýan zadym köp sag bolsun diýen biziň halkymyza şu meselede jany bilen ýani ýapaşyp jan duýgulary bilen bize seredip biziň bilen jaňlaşyp gürleşip bize podдержка berip bize goly berip bizi golanyňyza köp taňa ýakyn. Ene biz birinji gezek ömrümizde ene Türkiýede öz kanunlarymyzy alyp otyr. Ol bir agyr mesele. Ýa şuňa çelli şu biziň kanunlarymyz, biziň haklarymyz Türkiýede almak gaty kyndy. Bizi dinleýän ýokdy. Ine Türk hökümeti zirarly bizi dinler, biziň problemlarymyza diýip başlaýar. Türkmen hökümeti bize hiç haklarymyzy bermän, gaýtyp tersine bizi gıynar. Şu Türkmenistan'a öýüni arkada diýdirýän adam bize arkada bolman ine seredin bizi terrorist ýaly urup ýani ýykyp biziň oglanymyzy içine salyp o ýerde urup bir ýerini pyçaklap bir ýerini maňlaýyny ýaryp beýlikleri tutturup ine edýän. Ine şu ýerde biziň arkadamyz Türk hökümeti çykdy. Ine Adem Bey şol adam hakyky Türkmenistanyň Türkmeniň arkada bolup şu 3-4 günde. Men şoňa köp taňa gatnaýdýan Adem Bey siz hakyky musulman ýurduň hakyky Türk Turan döwletiň hakyky adamsy. Siziň dünýä garaýşyňyz, siziň adamçylygyňyz, siziň wepalygyňyz, siziň adama hormat goýanyňyz, kanuny hormat goýanyňyz ine görünýär. Şu ýaly adamlar näçe köp bolsa Türkmen halkymyň adyna Türkmenistanlydan size köp taňa gatnaýdýan. Şu ýerde belli geçmeli Türk hökümetiň işgärleri, işleyen adamlar, İçeri İşler Ministri, yani prezident topory, prezidentin kanseliýasy, olaryň gerekli ýerde hakykada seredip yani karar çykardylar. Sebäbi Türkiýede konstitusiýa işleýär, Türkiýede kanunlar işleýär. Türkmenistanyna hiç alýar. Yani şunun üçin biz şu zatlary bilip goýmaly we indiki işlerimizde biz kanun esasında, kanunları olmayan, Türk kanunlarına, Türkiye'de konstitusiya hormat koyup hareket etmeli. Yeni bir belirleşik olan da adım, biz de önce onu yani taptık, onun kirlerini yarattılar, onu operasiya ediyorlar ve eňegini yani dövüttür eňegi, onu da operasiya ediyorlar. Biz yine şu 4 sani oğluncuk yani oğlunlarımız, vurulan oğlunlarımız için biz hükman bulur cinayet edecek. Biz birinci etapı tutup ikinci etapa geçer. Biz bu bir kanunları indi Türkmenistan'ın hükümetine, bandit hükümetine ittirler. Şunun için hemen de bu işlik netip boza şunun akşam ya iyiden 7 oğlumuz çıktı ya. Şunun kâviler çıkar, iyeti galan çıkar. Bu bir direnç bizim için, bu bizim için yeniş. Yani konstitusiyanın, hakikatin, adaletlinin Türkiye'de işleyenini görküyor. Bu bizim için, bizim Türkmen halkımız için gowy ýagdaý. Sebäbi näçe ýyldan bäri pasportlarymyz düzeltilmän, näçe ýyldan bäri ýani bizim haklarymyzy alyp bilmän,
Türkmen hökümeti, Türkiye hökümetini allap, gizläp billeri, ýa-ni illegal edip gizläp bizi gynap geldiler. Indi bu zatlar dururlar. Biz Türkmen grajdanlary, bizim pasportlarymız bolmaly elimizde. Beýleki döwletler kiraly. Biz köçünmeli. O pasportlar düzeltmek üçin, onu köne pasportlar çalışmak üçin onu institut 5 ýyllap oturmalylar. Ya onu bütün dünýäň ýa-ni spravkalaryny ýygnap, hatlaryny ýygnap görkezip, onu subut etmeliler. Bizim pasportumuz barmy? Ol awtomatik ýagdaýynda ýa-ni berilmeli dokumentler berilip, kanun esasynda çalışmaly. Şoň üçin biz ýolumyza dowam etmeli, kanunlary bozman. Ine hemmäňize men şu ýolun çykman, öňe gitmeýän maslahat berýän şoň üçin Türkmenistan diňe. Sag bolun hormatly watandaşlar, indiki gepleşip